Kakam, kaka, ol şeýle bir adamdyr. Durmuşyň ajysyn balyny dadanlar. Asyl paýkasyndan mäkem gädenler, anan bir gün käýinjinem küýsärsiň. Hamrak däller, ine ýaly elewre. Ýöne işler gyşda alnyndan dermäp, balan diýip ömrüni geçir sermäp, anan dostum, käýinjinem küýsärsiň. Durmuşda ýaşamak ýeňil baryna. Bar wagtyna hawaralyň halyndan, galan wagtyň atamähriň zaryna. Anan gardaş, käýinjinem küýsärsiň. Käse gör, kätede dara ýar ýokuz, bir sansyz bolmasyn diýip owulgyz. Ýaşaýarka, gadryny bilginiň heniz. Anan bir gün käýinjinem küýsärsiň.